ve tavuk saladını aldık. Bul. Buram hava näle gördün Batumandan? Bulan bizim çadırımız. Gördük şu var. Qowdam ýagdaýym? Korka. Benim korkam onu şu var. Bildirem oxyzela. Ýöne näme? Durmuş dowam edýär. Bolanlar bolly. Dostlar, şu an Türkiye'den çıktık. Şu an Gürcistan'ın girişine var ya. Yönü tevr Türkmenlere iyiden adına iyi veriyorlarmış. Göröyle. Birazcık alada bırakışmak. Medyeden hiç problem çıkmadan. Tevr Türkmenler Türkiye'de hatta kaçak kalıp illegal yaşar son yine terden dağıtmak vize almak için bir yurda giriş çıkış etmeli. Son için Gürcistan'ı köp Türkmenler kullanıyor eken. Son kâr Türkmenlerin dine girip şehirde de çıkman gönü. Bir näçe saatdan soň ýerine çykýan ekenler. Son belli rahatdan soň vize bermemäşdirler. Tanmamäşdirler Türkmenler. Son için bir de berde okuwçy, Türkiýede okuwçy vizamyz bar, hem adymyz bar. Hem dokumentlerimiz bar. Bir problema çıkarmalar mı tam diýär. Göreli. Antoniyeden geçenizden tamam. Yani haberleşip de. Pasaport kontrolüne ölüp girelim de. Hemmet sen geçirip oturuyor. Türkler ve Araplar ve tam Pakistan, Ukrayna'yı durdurdular. Pasaportları kıraya sildiler. Buram kalmadı kendi. Pasaportunu gördü. Tutmasdan pasaportu. Gördüm kıraya koydu tane. Karasını yediler. Ay aratta 20 minutta karastık. İçimizde aramda ürleşer. Geri geldi. Ay golle 20'de geldi. Atlayıp son anardan geldi. Pasaportu getirdi. Pesatlar geçinmediler. Begeni gittik baran. Ay yönü birazcık kıynandırıcı. Tabi beyleki yurdun raýatları hemme arkayn geçip otuyorlar. Bir de geldi durduk. 20 minutta karastık. Hiç yüzümde tereddüyan yok. Ayakta dur. Son için näme diýeň? Her baran yurdumuzda birazcık näli bekletmeli. Munya eğer kaçak kalp vermeden gir çıkış edecek olsam girip ondan bir kitaptan iyi qaytmalı. İmarkete gelin görüm şehre gelen doğru giren doğru şehir ailenin yurdu ailenin son ne bir diyaloglar kösen görüyor ya etaati gelmeyen edenler şunlara kösenler. Son her baran yurdunda bira dek edip Türkmenistan'ı dağıtmalarla Türkmenistan näçe gowur köpürdik şon çoğu hemmen üçün. Ay bolla netiyeden girdik Hudaýa şükür. Şu an Batum'da avtobusda gidip barýar. Budan Samsun'dan menen avtobusny bize garaşypdyr. Doğrudan yetişdik moda ýerine ıglap tat gidýän eken. Şu an Batum şäherine doğru gidip barýar. Netiyeden Batum'dan bu videolar geler. Ama görsen çek. Bilen şu an aylanıp ýör. Telefona nomer aldık, internet aldık. 8 GB internetleri, nomerleri, kımmetleri, sim kartları. $1 2.72 oynaya lari bäriň dady. $1 2.70 lari. Son her yerde doların salçıp bolýar. Türk pulum ýörýän eken köp ýerde. Türkler gatken. Her yerde Türkler. Şunýalyk binalarym. Bizim saat birinci edek aylanyp ýör. Näçe min nomer aljak bolup durat.
eğlendik. Bäleri şaharyň merkez reaktory ýa. Şadam Şeýär diýdiler. bären hristiýan ibadathanalary atlary bolmaly. Bärde turistler bar. Görüň saçyny. Türkaka. Ofli. Trabzon alpşir. McDonald's va bäri kere McDonald's iklermi? Tuvaletine ulanıp bilet yana. Gidelim mi? Yok o. Ukrayna'da şifrelerle. Buram turistler. Buram kimin heykeli ka? Buram Türklerin. Yaman kan Türk. Türkler gönü vizasız qaydiyalar. Hatta pasporda merakdarlar Türkler için. Dostlar, suat bir kafeye geldik. İnternetten görenimizde Gruziýanyň iň meşhur nahararynyň biri, iň meşhur tagamlarynyň biri Haçapuri. Haçapuri diye muňer hili görnüşi bar edi, ýani ýumurtaly, peýnirli görnüşini aldyk. Şuňarak we towuk saladyny aldyk. Buram bular Gruziýanlar özleri ýakan eken. Şuňarak limonat, üýtgeçek, şuňaly miýweli her hili görnüşler bar eken. Bahalaram bular hersi 2 lari, bul 6 lari, lokanca men ekstra etdim bolýan. Lokanca kana. Buram 6 lari. Toplam 12 4 16 larda 2 kişi. $1 men taýdysynlar 2 bütün 10 70 Sanýany onu istemez kaldım. Ay şey gidip 4 bilen naharımızı yedik, karnımda doyurduk. Yani gediyat arkamızda kısım kanım koyup bilmedik. Aslında var ya yeğenlerimizde sonra amilerdi var. Dağcılarım. Daydalar. İki tane tatlış daydalar. Kovser ettiler bir de. Bizdaşlar yokken olam yarımlary. Şoň üçin bütün o anaýlaryny tapjak. Bir ýerden tapyp getirdi soň. Ene bäri Batumyň zadyna, deňizine ýakyn ýerleri. Ýaman owadan ýerler, binalar. Bärde fontan, akşamlar bärde fontan işleýän bolamyz, şu wada işleýän yok. Näşinýanak sowgatlyk wagtlary bar. Ya, men elimde de var. Bular Türk'ten aldım. Yok, Türk'ten alamam ama AliExpress'ten hem alanım ama. Sen yani ne sowgatlyk alacak bolsaňyz. Bärde Ulu Park. O da atmay. Bir yerde. Oho. Qoňurja. Näme gom? Ağaçlar var ya. Näme ağaçka bu? Näme odan ne? Şun suwunam da polyanra. Isneýir polyam kamyň. Soğuklarımı anlatıp sen su almaya diýenler. Ýadyma düşene. Hawa, näle gördüň Batumanyň? Baktım şu atça haladım.
Suatça haladın. Ha. Teviga towadan belli. Soğudan yankı videoda aydışıyalı Türkiye'den bäher tarafa geçen badyňa belli bolup başlaýar da arhitekturasından, şäherin yapısından, Türkmençe kuruluşundan, keştesinden. O biraz orslary da diýä. Ýatla diýä. Binalar datlary köne. Birende gönü köne binalar. Soň täze gurulan binalar var şunýalyk. Olaň ýaly taýdan durýar. Turistden iň köp bolajak wagtda şu atlaryň şonunda mümkinlik gatýan adam ýok. Kendim tümüm dälle. Yok, yankı giren restoranlarımız, telefon verilen yerlerimiz. Yarım saada bizim Gaty türkkan. Ýöne birini sizsem türk bolup çykýan. Gruzin dälläni. Şunýalyk şu adam deňiz kenaryna dogry barýar ekan. Batumda onýaly köp bolmaz. Esasy Batum üçin bir kun ýetdi diýdiler. Esas ýerlerini görmek üçin. Görülecek yerler köpdür belen. Biz esas yerlerini görüp wagtymyzdan biraz çäkdirak. Şoň üçin başga şäherlerine gidelýär. Tbilisi, soň ýene bir tane owadan şäherler varmyş. Otalaryny görmek näsip edenler. Şunýaly bärtem ýaşyllyk. Şunýaly kiçijek magazinler var, sowat magazinler. Ana. Biram şu açaly bize sokça goýnana ýok bolýany. İnternetde okamyzda ýaman birazjyk zatdan gönü iýilýärler diýär. Soň üçin biraz zat tap bolmaly. Bilen şu deňizden çykdyk. Gara deňize girip gidip çykdyk. Sowukdy ýana bir ýerden birinji girip bilen molla soň öwrenşik diýär. Gatdy gowy. Heyledik gittik. Şunlar ýolladyk. Gowul. Suat deňiz kenaryndan ýörap barýar. Hova, bet. Prakada alyp bolýan eken näşlerim. elektrikçisi var eken yankı bisikletlerin. Esasy gezecek ýerler şu bir ýerine ýakyn suat aýlanarlydyk. Netijeden akşamy tandaý delýär. Couchsurfingden ýa bir aziz, birim nire Müsürlü bir ýerle tanışdyk. Olar hem ýüzüp berdiler, aňa da galdylar suat. Şolar bilen bile tandaý delýär. Göreli. Mene tantam oynatlamak falan. Ben näle? Oyna. Ýertýän. Sözüm. Boldy. Ondan habarlaşar. Varmam. Hem Yankı beach'deki deniz kenarına vartımız. Näme satıcı diýilýär? Gezip ýören satyjylar var. Eline yani karokkol. Şol bir kolany 20 larysa satjak boldy. Soň ýana gyjagam elini aldy da açdy da. Soňra otaýdy uly dawa boldy. Ol pulny istedi. Ola marketden kolany ekelip berip izni bermäge jırjaşdy. Polisiýa jaň etdiler. Sokjak bolýanlar amma iň soňunda kolasyny alyp gitdi, pul almak. 10 ýaş etsägem satjak boldy da şol eline getirip deňiz kenaryna satýanlyk üçin. terap sonra. Yeni orada da Kulede. Ýanyna çalaýdy. başga ýer alyp durmaý. Ana berdi ýene ta zat sowat zatlar.
Bäl ukulele çalap otur. Meňkiden uldura goýdy ana. Bulan biziň çadyrymyz, gurduk şuwat. Ýa-ni ukulele çalap oturan oglanyň ýanyna bardym. Tanışdym, atym Belarusçal eken. Soň çadyr ýeri gözleýän da hatta bilen howo boldagy eret olmaz zat diýdik. Soň stany örkezdi. Şuwat Piazza meýdany ýen bir ýerde, Piazza. Şu görýän udyň binaňyz jaňlar görýän bolsaňyz, her 3 sagatdan jaň çalýan eken we her gün akşam bäýerde aydyn saat bolýan eken. Janly. Soňary bäýerde kaferler rahatlara bar. Odan jer eken. Temiz elimi yıkarsın, temiz suyu canım. Git gel. Yo! Ene, Batum. Bu alimda iň depene çykamdy. Owdam ýagdaýyň? Awatyryam men. Korkka. Benim korkkam onu şu an bildirem oksudela. Ey. Neçe metre korkar ber? Tripod yok kork. Kıyno. Muadar. Korkmadan o yanında benim var ya. Çadırlara bakma. Çadırlamını görünüyor ağırda. Görüyorsun mu? O ağaçtan aşağına. Şotayı. Ne şu an in depende yetip geliyor şu an. Dostlar. Bulam Ali bilen ay yuvaşayda o. Aç koşala gayret bir daha düşündürecek kolatıyor. Deniz gözesi bir kişi onları. Radulga Navov mimarta taslar ele karat pagavırmadım şu oldu sekrava. Dostlar bu görýän iki tane heykelin. Boyutri person tahlari. Heykeller näme diýsen ormana. İrani. Yapıt Türkçesi. Karaçı görýän şu iki tane biri erkek Qıyıt Ali Azerbaycanlı bulam Nino Gurdin Gürcistanlı. Дорогие друзья, Bulan var hikayet var. на интереснейшую получасовую Hikayeti hiç bir ýerlerine gowuşup bilmändirler. Вы насладитесь красотами Hiç bir ýerlerine gowuşup bilmändirler. Şoň üçin увидите горы во şunlar всей их hikayet красе. doğru hikayet А var. если Doğru hikayet повезет, bilemok. то мы увидим с вами стаю дельфинов. Hikayetler. Стоимость Her прогулки 10 всего minutdan 10 лари. şunyaraklar Это gel. 250 рублей. Hiç birini gowuşup bilmän her 10 minutdan birleşip soň ýana aýrylýar. Şonýa durýan eken. Классные фотографии. Menen birinjide görýän şu an. Добро пожаловать Menen şu на an борт, birleşdiler. друзья. Soň Мы ýana уже aýrylýarlar. скоро отправляемся. Спуск с левой стороны. Bulan Batumyň meşhur görüljek ýerlerinden biri. Çadır bolan ýerimizde bir Türk bilen tanışdyk. Ol eli braslet ýasap, şunda özi elinden ýasap, satyp dünýäni ýedýän eken. Saçda udyň küdür kindileri meýdapdyr. Soň häli ukulele çalyp gören bir orus bilen tanışypmy, Belarusçaly. Olam şu an ýolda McDonald's'ın ýanyna ukulele alıp kulağdan jak bolatýarlar. Bäden ha. Namsym ýarak. Menem ukulelemi aldım.
Bulan menki. Dostlar, düğün erbe tap boldy akşam. Akşam internetkede video çekende Belarus biri, Türk biri, Tom Halmrat, men 4 bolup Amerika merkezde bir yer var. McDonald's'ın önünde oturduk. Biraz ukuleler da çalıp gülüşüp da değişip berkak. Menem daşymyzda oturdum, yolun qırasynda oturdum. Oturamda arka jüýümde telefonum vardy. Şonu alyp arka jüýümden çykaryp ýanyma goýdum. Soň birazjyk o ýerden beýlik ýanynda oglanlar gitdi. Bizem halna dikende oturduk şo taýda. Olar çağırandan soň ýanlaryna bizem baramyzda şu wagt kellem bilemok näme ady kellemde telefonu goýup gaýtdym. Soň aradan gatyp 2 minut geçendir. Edil şo 2 minut geçen wagty men videoda oturdum. Şunýaly o çalyp oturan, ukulele çalyp oturan görkezip oturdum videoda. Sonra öçürdüm, videonu öçürüp jüýüme teretsem, birden ýazma düşdi. Telefonum ýok, ylap bardym, ýankyarek ýok. Soň polisiýa da gitdik. Aýtagat düýün giýje käçeldi. Sorag jogap, soň oglan ýere gitdik. Oglanan %100% täze. Gün şowat hanranyk bilen jaňatdyk bolen bolmady. Da ösürüpdir. İnternetden ösürüpdir. WhatsApp'dan atdyram jaňatdyk bolmady. Soň ýazdykda atdyk şu adam okalmadyk. Şu adam öçük internetde näme boldy bilemok. Hemme adam gitdi. İçinde bir topar informasiýalar mady. Kart, kredi karty, beýlek kart. Olara Türk bilen jaňlaşyp daýdyp ýaptyrdym. Ben içinde bir topar suratlar, ýazgylarym, bir topar programmalar hemmesi gitdi. Olam Gürcistana, Gruziýa gelenden birinji güni. Soň günler olam bolsam men ýaram gynanmadym. Tenne hiç solen ýetate, telefon hiç. Şu içindäki giden zatlara gynanýan ýetate. Türk nomerym içinde de olam gitdi. Halmatam gynandy, soň menem bolup bildigimçe birazat şadýam boljak bolan sebäbi olam işinden dadynyň ruhsat alyp şeýit gaýtdy da bärik. Oňam keýpini gaçyrmajak bolup. Ýöne näme? Durmuş dowam edýär. Bolanlar bolly. Netibeden Türk'e varıp telefonda görürsem seyahatymy dowam edýän netibeden bu dünýada ýertir başga bir şäherge geçmekçi. Bu warlaýmarat netibeden video sürjek bolan beýlek ýerlerden. Hala sanjak tawon